Salam mehriban yurttaşlar. Salam kardeşler, hoş geldiniz. Hemmeniz. Şuun sizin bilen yeni bir şu Türkmenistan'da şu insanın kımmatının yokluğu, insana hiç eli bir yatırım yapılmayandığı baradaki bir video gelip koştu da şu bizim emeğimize. Şu arada şu kumdaki yaşayış deyip bir video gördük geçen hafta. Şu videonun üstünde biraz durup geçeli şu yerde kumda yaşayışın nehili kıyınçılığını ne şu yerde Hasan medeniyetten bir uzakta yaşayan bir ovanın bütün yaşayıcılarının durmuşunu görkezleyen bir video. Şu videonun üstünde biraz durup geçsek hem şu cemiyete, halkımıza hiç ile yatırım yapılmayandığının şuunki 20. asır diyesin şu neme bütün dünyada bir yurt, bütün dünyada ötüşe taraf yürüyen milletler barka bizim şu Türkmenistan'ımızda bir geçen asırda yaşayış yali bir kıyın durmuşu görkezgen videolar da şu tema boyunca biraz öz fikirlerimizi vatandaşlarımız bilen paylaşalım deyip şuun bir arada vatandaşlar hoş geldiniz hemmeniz yeni bir gezek. Bahar Hanım baş üstüne şu videonu gördük ve şu çayhanada gördük. Ana şu videonun üstünde biraz durup geçtik. Şu kumdaki yaşayışı aytıp verseniz öz fikirlerinizi. Baş üstüne Bahar Hanım. Evet. Ayça'gan Hanım hoş bulduk. Könesi olmadığın tezesi olmaz diyorlar. Son yani ovası olmadığın şehri olmaz. Ovanı gününden çökürsen şehrin aç kalı. Ovada maldarçılık oluyordur, ekinçilik oluyordur. Şu zatların hazır maldarçılığın kim olsa, hayvanın kim olsa eti dışarı yurttan getirmeli olursunuz. Niyaz'ın vaktinden başlandı şu zatlar çökürtmene. Niyaz'ın vaktinde kovdu diyorlar da. Niyaz halkın yükünü boynuna saradı. Giden yerine çelli gitti. Uzattı da yükünü. Triyege oturttu, gerayına oturttu halkı. Umdakiler triyege etti, ses çıkarmadı. Qarası oku yok, doktor yok, doktorhana yok. Hiç ile sağlık ya da medeniyet hiç kaytından hiç zat yok. Halkım näme oku yok olsa adam bilgiyem yok. İnternet yok. Sen bir öğrenecek zatın yok, görecek zatın yok. Şu yaşayış oğumu kadip adamlar dine özünün çörek tapacağını düşündüler. Her kimen triyege oturdular. Gereğine oturundan son hasam açlık ödem neme diyendir. Nirde olsun, şehirde olsun, ovada olsun, esasam ovada. Ayalın ağrım ayalın üstüne düşendir. Zenanın üstüne düşendir. Çağların geliye ece çörek diye. Kaynenen, kaynatan neme pişirdin diye. Hamir yoğurt çörek diyendir. Adamın dışarıdan gelende yeri zat yok mu dik gelendirler. Bir dakika tayarlı diyendirler. Ben özümün başımdan geçti. Yoldaşım dışarıdan gelende hiç olmaz zat cızbız et koyuver diyerdi da. Öyde hiç zat yok olsa hemen cızbız edecek. Esası kıyınçılık bir maşgalada ayağının üstüne düşüyor. Yani kumda ben dervezede kumda tanışlarım var yaşayan. Şolaram neme bilen hiç eli ekinçilik yok. Triyegek bana ruhsat beripdirler. Triyegek gelir, triyegek son nire satıyor şonu. Yani halk değerleniyor. Şol kumdakilerin emmesem erkekler triyege oturun. Ayarlarım var diye triyeg çekenine toyda zaten neme yağıyla, hamir yağıylara şonu bir ay oturup triyegden doyup ondan sonra sen hamira işe başlıyorlar diye. Şey burun verdi. Elektrikleri yok hiç ile. Şimdi şeydi kumumuz çökünden sonra
Bizim ovalar çökenden soň şäherde açlyk başlar. Näme üçin daşary ýurtdan et alýar? Näme üçin biz Eýrandan, Özbegistandan kartoşkadyr, soğandyr, odur budur iýjekatlarymyzy biz daşary ýurtdan alýar? Näme üçin bizim owa ýerlerimizde şu zatlar eklenär? Owada ekilse şäheriň bazary bol bolar. Ýöne owalary gurutdy, halky gün-günden şeýdip çüýredip otyr. Diňe kellesinde tirýek sat. Ondan soň sen şeýdip pul gazanmak adamdan pikirinde bugün garnym doýsun, ana şu hala getirdi. Näme diýip piçak sünkümize dayandy da sünkden hem geçip şu niýas wagtyna piçak sünkümize dayandy. Ýöne häzir sünkümizden geçdi, ýiligimize batypdy. Ýa halkyň iň çöküp gelen ýagdaýymyz şu. Ondan soň her kim geraýyn satandyr, sat. İstediňçe satybersin. Şey diýdi. Her kim ýanyna 1 gram, 2 gram tirýek bolsa, demetmäň tutup bermäň hoş olar, kowalap bermäň hoş olar diýen bolup Niýazow tirýege özü ýol berdi. Tirýek ekmäni. Ondan soň şäherlerde de nirde bolsun, owada bolsun, şäherde bolsun, her kim geraýyn çekdi, her kim geraýyn satýar. Sen pul tapmaly, başgalardan girdeji ýok. Satyberseler, gowy çökseler diýip garaşdy. Türkiýeге gidýäm, arkaýyn git, bir ýere gidýäm, arkaýyn git. Şey diýesem indem diýerler de Niýazow gowudy diýerler. Niýazow öýle der. O uğruna goý berip geraýyna gow oturdaýyn mensiz diýdi, oturtdy, aýtýalam etdi. Ondan soň ene türmeler doldur. Aýallaryň şu haýsyny baryp tutup sorak gör, geraýyn bilen çendirler. Näme üçin aýal maşgala çağılaryny eklemeli. Erkek otyr o ýerde erkilip narkoman. Ondan soň aýal nirden pul tapmaly? İş ýok. Häkimlige könürgünçiň häkimligine gitsem Kerpiçtagda diýesem. Kerpiçtagda da gitdiler, men adam ýetipdi bizne goýberdi iş alman. Kerpiçtagdan hem iş tapylana. Biz bu ýagdaýa geldik. Täze Türkmenistan gurjak diýip näme üçin aýdyp otyr? Şonda Täze Türkmenistan nähili guruljagyny bilen aklar. Täze Türkmenistan nirden gurýaňyz, näde gurýaňyz diýip sorýarlar. Näme üçin sorýarlar? İnternet ýok. İşte olan öğrenecek yer yok, bilecek yeri yok. O yerlerde neme yok, elektrik yok. Yani şu kumda, Dervezan kumunda Ayböğür vardır, Ayböğür'de da o komşuda on şey gidecek olsa motorlu gidiyorum. Bir vakit küncek giliydi, indi men 2 gün oldu, sonra gördüm da şu yerlerin yağdayı nahili. Şorla getirdiydi, ön küncek yediler. Yarımça diýip şäherden ormaga gidýärdiler. Niýazow wagtyny häzir olamýok diýip kunje meklenak diýip şorda tozak ýetirdi. Men taşlarym var soraýan ýerlerden aşyr Hakabaý tarapyňam gyr diýip o ýerleri, o ýerlerim şolar ýaly. Öňkü o 200läp, 1000läp bar goýunlaram ýok diýip. Şolaram indi azalypdyr. İçenlerim howuzda ýagşyň suwy şo ýere üýşýär. Howuzun suwuny içende şo kak suw diýip içýärler ona. Ýagşyň suwy, garyň suwy ýygnan bir ýere şeýt näme diýendir. Kir maşyny ýok. Kir maşyna men gumaýdy oturmaýyn, o owalar aýdyp oturmaýyn. Men könürgünçde bir köp çağaly bir geline kir maşyny uratdym şu ýerde. Elde ýuwup köşelip görmesin diýip. Şonda maňa diýer, bahar diýip bu kir maşyny diýe suwuny ýeresinden goýmaly diýip gatysa açlyk içinde suw neme diye kızgın su bilen soğuk su diye karıştır. Net koymalı mı diye de. Ben aytdım özü çekiye dedim su. Şu yerden kran çektir dedim. Şu yerden suyu çekiye dedim. Kuyudan içiyorlar suyu. Krandan çektir bilene. Indi näme diýiş olur? Kir maşin olara bak ya. Olur kir maşine bak ya. Diňe kir maşinimiz var diýip onu işletip bilen aklar. Kaptalyna bir vedre su goýupdyr. Şu yerden çekiye mi diýip. Olan bolmandyr. Yine bizim häzir könlüğü şäheriň içi kir maşynyň näme diýeni bilen aklar. Bar ýeri işletip otyr, suw öýüne gelen ýeri, ama näde şu öýünde şonu işletip bilmeýärler. Sebäp bizde häzir üstünden basma kran bar, şol goňşularymyz guýdan suw içýär. Bize gerekmi şu ýaşaýyşlar? Hani bizim 4-nji ýerde durýar diýip paň-paňlaýar. Nirde o baýlyklar? Näme üçin halky yaramı varmış onun. 4-nji ýerde dur diýerler. Şu baýlagyň
sana peydası bami. Biz şoň üçin hem bir gözümüzi açmaly. Näme üçin bizim baýlygymyz nirä diye. Biz hakkymyzy talap etmeli. Näme üçin bizim obalarymız şeýdip çüýräp ýatyr, tozap ýatyr, şorlap ýatyr. Ben daimdan öýüne gidýärdim. Bir wagt çağı bartymyz, jüwen maluty diýip jüwen olýar demek bu ekýediler. Häzir görsen şorlap ýatyr. Diýjeklerim şundan ibaret şu wagtça. Sag ol. Sağ ol Bahar hanım. Gaty gynandyrjy ýagdaýlarda şu ýanky häzir Leyla hanyma söz berjek. Şu ýerde men bir goşmak istedim. Şu baleşim owasy diýip belläp geçipdik. Geçen şu çaýhanada gören videomuzy gumdaky ýaşaýyşyň hiç ýyly bilimiň ýa saglygyň ýa hiç bir guramanyň şu ýerde bir nokody ýok diýip gördük de biz. Men hakyky özüm şu ýere gidip gördüm. Şonu şu ýerde hiç ýyly medeni ojak diýilen zat asla ýok. Ýöne şoňa ýakyn ýerde Altynköl diýip bir zat gurup da, Altynköl diýip bir topor pul çykartdyrlar şu ýere. Bulam näme şu Türkmenistanyň şu bekanun rejimiň şu ýere ogurluk eden ýanky Türkmenistanyň bir topor bolup duran ogurluklaryň, jenaýatlaryň nemesini şu ýerde ene biz bütün Türkmenistany suw bilen öpjünetjek Altynköl gurduk diýip yalandan şu ýere pul ýatyrypdyrlar da. Olam o kölem eýan gurap ýatyr. Ýöne şoňa ýakyn ýerdäki şu baleşem owasyna hiç ýyly seredilmändir. Bu da näme diýmek? 150 ýyl mundan öň bir nemede ýaşaýan ýalda gadymy owalarda o ýerdäki ýaşaýyş gaty erwet elhenç bir gorkunç bir hem çağlar ne bilim var ne ýanky belleşimiz ýaly ne saglyk nokody var ýa bir mektep bar hiç zat ýok. Hatta söwda eder ýaly alyp ýyp içer ýaly şu ýerde söwda nokotlarym ýok. Hiç ýyly. Näme üçin diýsem, şol Türkmenistanyň şu ýerdäki ýaşaýyşyna hiç açanam şu jenaýetkär bekanun hökümet hiç açan seredilmändir şu ýere. Gaty utanç beriji bu da. Bunam bütün sosial mediada paýlaşypdyrlar vatandaşlar. Gaty gynandyrjy ýagdaý. Biz şu ýanky belleşim ýaly Altynköle edişi ýaly bir topar bekanun binalary, boş binalary gurup şu ýere eden ogurluklaryny ýapmak üçin edilen bir jenaýat da bu da. Bir topar şäherleri gurduk diýdana näme peýdasy bar şoň? Bu tarapyňdan sen okusuz, bilimsiz, saglyk hiç bir medeniýetden has uzakda ýaşap oturan bir owa barka o şäherleriň näme geregi bar şu ýerde? Gaty utanç beriji, gynandyrjy ýagdaý o ýerde ýaşaýyş hiç ýyly ýok. Absolutna ýok. Vatandaşlar, şu ýerde Leyla hanım elini galdyrdy ýalňyşmasam, başdyny Leyla hanım. Leyla hanım elini galdyrdy gerek, maňa hiç ýyly görnen da şu ýerde. O elini galdyrdy. Ýöne mikrofonu açylmady o. Birazdan Melike Moğolymam el galdyrypdy ýalňyşmasam. Bağışlan. Men gepläp Buyur. Buyurun. Leyla hanım başdyny. Ben şu görgen bilgenlerimden ne bersem, görün bersem sizlere kızla yurttaşlar. Menem köp yerde söwdegar boldum. Köp yerlere barıp zat sattım şundan kumlara, yenem bir yerlere. Şu aytkan Altynköliňize de barıp görgen men. Ay orada o Näsran wagzalyna ýakyn emas neleri. O törene ötseňiz opşym nämes, o beçarala diňe ýaňy ýüň egirip, ýüň nätip, koýlany kyrkyp, ýüňlerini alyp, anşyndan unumyny dokup, keçe basyp, şunu bilen gün göredi ekenler.
Her yerini gün görüşünü men ne ettim. Bir de hemmeçki ya ayal kızlara ağır geledi eken. En ağır nesi ayal kızla. Yine ben Sazekine bargan vaxtımda Sazekinde 5-6 ayal kızla bolup yağı keçe basa dekerler. Burada da müsibet yok. Aytkanınız dinem. Yağın din ne işletediler adını o? Dibijok. Dibijok işletip aşın nettir bu tara dekerler. Osunam na yapmakdan bu ayal kızlar için ağır geledi. Yenadan kir yumakları, her kası 5-6'dan balgaları ba, en azından 3'sü ba. Yağı yerde de, tazakinde. Olsun, şulanı kirleri, geçte kir yumaka oturadı ayal kızlar. Divizyok işletip. Divizyok işletse suam istediler. Bundan sonra yağı gündüz işleyecek bolsalar dışarıda ocak yakadılar. Ullu kazanda su koyup verip şundattırıp ne etediler, iş etedilerken ayal kızlar. Bu hastalığı var mı? Nesi var mı? Hiç onday zatla yok. Ona yardım yok. Doğacak ayal kızlar var mı? Yardım gelmedi öyle. Skori yok. Anu pelenke sapanı çakır ona. Pelenkesini gelini doğuyatır. Yugurip barıp pelenke sapanı çakıradılar eken. Şillettirip tövbe ettim. Bu ayal kızladım. Ağır yağdaydı da. Günü kıyındım kıyın. Dese yemek yapmalı şunça çakağa. Abette. Azanda yemek ne yok. Çay bilen nan yek getediler kurgana. Şekerli çay bolsa boldu. Başka hissat yok dasturxanında. Kaynanınla kaynanmanla. Olsun kabirleri süt netedi, sığırları ba. Kabirlerde kuru koy bakadı. Bir-birsini anşınlattırıp süt berişip, yenadan yün alışıp berişip, keçe basışıp, keçenem kaynatıp aladılar eken ulu kazanda. Ne için bunu kaynatıp alasılar dese yani dağıt gitmeslik için emiş o. Şimdi yaman kıyın ayal kızlarını yağdayı. Her yere bardım ben gördüm. Dervazaga bargan yerimde. Dervazada da şundayçı cayları yağındı kara üy ya bulmasam dün no çü dimile. Şimdi bir zattan salıp koydular da çü. Olsun üstüne bir bez bilen bastıradılar dağın orak koyadılar. Ne için bunu diyet koyupsuzlar? Ahır bir 2-3 kat çay salvasanızlar bu men birden desem aytadı. Yok gelip yıkıp gitediler dedi. Ne için zat satasla şurada dep dedi. O ya Bahar Hanım'ın aytganın deyin, yankın deyin kök nar deymi, osunam yankın deyin, tırgek deyin, şundi zatlarını satadı ekenler arasamlıkında koy soyup şurada Kurda kam satadılar, kabirleri yağını soğumsa yap satadılar, tandır et koydular. Tez yıkıp gitedilerken gelip. Yine yok bu gitediler orada yaşayış, darvazanı görün indi bu. Yaşayış yok bu gitedi, yine bir karasan yine peyda boladı bula. Yine tandır kuradılar, yine şundattırıp devam etediler şey işini. Soğumsa yapıp, osunam doğrama, anşını işlene edip. Şundi işle bilen şuğurlana dekelle. Osunam ben ana ay börüge bardım, dökesene bardım. Hörde o pişim yaşayış degenden bizen eğer hayat emes da o. Bu hayat emes ayal kızlarımıza. Üstülerini kiri bu yağı kiri yumak için soğan gerekliydi. Birinci uçurtta suda soğun. Özlerini kirleri, bu çakaları kirli bolup yürüşleri. Ne mektep ba bir de, ne bir bilim aladı on ne ba. Upşum, şu yaşayışıdım
ağır yağdayda da yani aytganımdyn banisa, sanisa yok. Bu dökesen degen yere adımını atıp baradığın yer emas. Maç şekilde baradılar eken, maç şekilde geledi ekenler. Şundatırıp bazara gelip gitedi ekenler. Nege? Oktyabrskini bazarına. Oktyabrskide günde bazar bulup durmaydı. Her ya ikinci gün boladı, ya ikinci gün, beşinci gün boladı. Aha şimdi güne bağlanı. Olsun. Ördedem ya kir kemeri çağaları, batıp yürüyüşü, yaman kıyın yağdayda. Kan şula indi, nere barıp jalp etip biledi. Bu yaşayış bunday mekanda düşünediler. Bizlere işte ver ya bulmasa çağlarımızı oku, ya bulmasa bir de doktor gelsin bize nenemize. Doğacaklar ba, hastalar ba dep aytıp bilmeydiler. Hiç kime. Şunday ağır yağdayda ayal kızlarımız. Kim bunu bilen ilgilenmeli? Kim şuna karamalı indi? Kanı bu 4. yerde, baylıkta 4. yerde durgan devlet başı kanı, devletimiz kanı, yurtumuz kanı. Bu gazlanı pulların yere gidip yatıptı. Bulanı bağışlan su bilen öpçün etmesele, banisa bilen öpçün etmesele, mektepler bilen öpçün etmesele, kanı bir dene. Devletimiz neredemiş? Yok, bu devletten devlet bu muydu bu devlet başçı degenden? Bu tuxumu təcci bilen birge yok etmelimiz. Ne üçün dese ayal kızlarımız azatlığa çıkmak üçün, erkinliğe çıkmak üçün, yaxşı yaşamak üçün. Hem bala baskı bolup oturupdylar. Hem bu nesini işi, üylerini işi, üydegende üy emas u, kum basıp yatkan yer. Bir yatıp durup gideverediler eken de yağı yerde. Şundettirip gün geçiremiz bize deydiler. Ne haladinik bu yerde, tok yok yerde haladinik bolamı, kirmaşin bolamı. Kirlerinem 10 günden biri yuvamıla, 5 günden biri yuvamıla. Pazar bulmasa örde, produkta bulmasa bir pazar geledi on yerine sakır pazar apparin desen. Ana Halmurat Saparaga bilen Abdurrahman Bek çıkış etkenlerinde ayttılar 1717 ne ba dedi. Şimdi obay ba dedi. Mına karamla şurada 1717 obada neçe ayal kızlarımız ba bizani şimdi küseni bürgen. Azar görü bürgen. O çağaları yeniden şundayın. Erkekle yağın izata oturgan. Ya Bahar Hanım'ın aytganında tirgek mi? Göknar mı? Ayal kızlarımız katlı kıyın yağdayda. Şulara bir yardım etiş gerek. Özlerinden boynunu çözmalı. Tüyege yem gerek bolsa boynunu çözat dediler ku. Bula örgenmeli indi. Artık gözden açsınlar. Bize yurtumuz ahır bay devletimiz. Bay devlet bizeniki. Gazlarımız ba bizeni satılıp durgan neftlerimiz ba. Bir timpilsiz Putin'e gidip oturttular. Şunu talep edip almalı bula. Eğer de bir yere bir talep etmeke geldiğin yağdayda da ula ya arzını aytmaka gelseler hem neçe güllep yatmalı bir yerde. Arzını aytmak için. Ya mektep açıp ver demek için ya bir skori koy belirlere demek için de yaman katlı yağ, kıyın yağdayda şular. Şulara bir yardım etiş gerek. Özlerinden talep etmeli, talep etmekini örgenmeli. Nişetseden inişi kıyınçılıktan çıkmakını yolunu tapmalı şular. Bizlerem yardım esemiz. Yardım eteniz şulara. Eğer ne etse yorumla da yazsınlar.
Qaysı yurtda oturupdylar, qaysı kumda oturupdylar. O iş bilen şugurlanadylar, şulany yazsylar, düm bolmaganda. Indi örde telefonam yok, ahir telefonam çekmeydi. Ulara nişet bize düşündürmelimiz. Nişet düşündürmelimiz. Şunu yolunu bizerem tapmalımız. Bolady, sağ bolun hazır. Soňrak ýene söz alaman. Sağ bolun. Sağ ol Leyla hanım. Atqynaşlýagdy. Bahar hanım baş üstüne. Evet, Türkmenistan'da hiç kaysını bilmeseler deyip interneti yapıyorlar da. Nem için öye internet çektirdik. Şimdi YouTube'dan arkayın hem zaten öğren atacağım var da attığım okuldan öğrensin sonundan deyip şey diyecek. Ona öyde internet var. Ona VPN yüklemelimiş. VPN'e de gidip altın asırdan kod almalımış. Kodun bir hepteden son kodu değiştiriyormuşlar. Yine de tezeden kod almalı. Bu neme ya? O hayısı nemede yaşıyoruz. Neçinci asırda yaşapıyoruz. Biz var ya 1800. yıllarda son yaşapıyoruz. Biz hazır 20. asıra gelemiz. Ya yine Türkiye'de işlepiyoruz da YouTube'u yükle isten zaten görsünler. İngilizce de öğrenip oluyor şuna. Yaş olsan da işinden ara kaymadan öğrenip oluyor. Ya Türkmenistan'da ne için hem azak problem alır. Ervet saat olsa YouTube'da var. TikTok'ta bahasını aydıp dururlar. Men 1000 manatlık, 500 manatlık deyip bunun neçe yıl ön kıyılar bahasını aydıyordu. Ne için ya ervet tarafı işlep bilirler de o tarafı işlep bilen aklar. Şular var ya bizim Türkmenistan'ın dışarı çıkıp duran bizim Türkmenistan'ın baylığının dışarı gidip duranı. Rusya'nın son yalak bizi var ya yudu oturanı bilmesin deyip internet yapıyorlar. Ya VPN yüklemeli, önüne internet çektir, sonra VPN yüklet, onu kodal. Yani koynağını yama bas, yaman üstünden yama bas diye de. Sonra diyor, koynağını yırtık içinden içerim görünmez diye. Şu fikirde edi otuyor, halkı ezdikçe ezi otuyor. Bizim öyle eğer taze Türkmenistan şu yere dikildiyse, halk hakkını talep etse, bizim öz yerimizden çıkan baylığımız özümüze, hazinamıza girse, budjetin bol olacak. Budjetten halk aylık alacak, iş yerin köpelecek. Fabrikaların olacak öz zaten. O dışarı nemeden Özbekistan'dan, İran'dan keşir soğanını alacak dersin. Ovalarda ekilse şu da sen bazarın bayı oluyor. Nemede dervazede yolun kırasına zat kuruyondurlar. Onun yiyecek zatları. Şoları yani Leyla Hanım doğru ayıp geçti. Şonu yıktırıyor. Nekan o yere hakimliğe pul vermeli. Şu yerden şonu kurmak için hakimliğe pul vermeli. Yöne daha soğuzdan gelip şu yerde restoran açıyorlar. Ullakan edip kerpiçten münemeden salıptırlar. Oğum işledi otuyorlar içini olur. Hakimlik onun için bol pul alıyor. Hem de her ayda özünün hakkını alıp otuyor. Parasını alıp otuyor. Şunun için onlar arkayı işletiliyor. Yöne şu yerdeki kumdaki adamlar şu yerden bir kulbecik salıyor. Gülümü göreyim deyip yöne bugün salıyor. Bir hepte daha işletmeni iyiyem. On kazanan pulunu elinden alıp otuyor. Şunun için az veriyor mi? Yok olmuyor bunun diye. Yıktırıyor. Yani şu yerde triyagam çekmeni ruhsa diyorlar. Gizli kamyonlar zaten geçendir. Hani şöyle triyagam çekiyor şu yerde. Triyagam satıyorlar şu yerden alıyorlar, satıyorlar, alışverişleri var. Ondan sonra şu ovanın halkı çağıları kesellerse göknarın suyunu içiriyorlar. Ben o yerdeki karındaşlarımken öyle göç paraları var. Onlar ne diye nahil birinin çağası olupdur. Oğlan indi ulaqanca küçük vatına emedekliye de üye getirdi. Yakın kellesini görmem ara birinci göremadım tiskindim. Kellesi ulaqan, göresi küçük. Rahim deydim, rahit deydim, şonyal kesel deydi. Osan onu da 7 yaşına çeli triye giydirmeldiktir. Şu gelinin sunkasında triye geziyor.
çağasını içeriye doktor onu ruhsat beripdir. Şo ova baran doktordan soratmayı bilmeyen arası doktor deydi özü ruhsat berdi deydi. 7 yaşınca içir olsan 7 yaşından son kesersin diye aytdı diye. Bıçağın kirek bilen ulotsan kiçikliginde o sünküne enamına kanına sinki diye ondan sonra ne tayarcık narkoman. Şonu yalagadım. Şoň üçin şun halk ejene kalmasın. Hiç zaten bilmesin deyip YouTube'lara girip, internete girip bilenlerdi. Bulan ullakan interneti imodu. WhatsApp'ım yok şolarda. Ullakan demesi interneti imo. Olama düzüli işlerine. VPN yükle, ondan sonra kodal. Näme bu bunlar näyle derece getirdi. Hem de bizim ağzımızın açıklığından oluştulardı. Bizim ovamızda ekin ektirmeyenligem şosaya halka ağaç saklamalı da bir okurana hali görköz yöne berme. O ağacığından sonra bir okurana hali öňüne koy, o bal oluyor gözüne. Ağacığını yiyecek. Ana şu jagar kazana puluna kal olsun, tiriyek ekiler, arkayn eki otyur tiriyegi. Näme üçin o kadagandan, näme üçin başga miweleri ekbilmeýärler, produkta ýejek işlerini näme üçin ekmeýärler? Şehre nereden gelmeli? Dağıtlar. Şoň üçin Türkmenistan täze Türkmenistan kurulmaly. Hem de düýüp teýkary bilen üýtgemeli, o zatlary bilmeseler diýip öňüni kesip otýar. Özü Russiýanyň gulagary. Gurban bolayım özü Russiýanyň guly. Şoň üçin şu gazyň, nebitin baýlygy hiç ýere gitme daşary ýurda Moskwa, Russiýa gidiýänni bilmeseler diýip halky maarlaşdyryp otýar. Bizim diňe gazy, nebitin puluna ihtiýaçymyz ýok. Bizim güneşimizden baýlyk. Emme zatymyzdan yerimizden altyn öndürip bolýar. Näme isteseň ýeri diýeni halkyň elini sowatdylar. Üstüne baskı edip buğday ekýärler, üstüne buğday ormaly wagtyna polisiýa durýar kapdalyna, onu kombaýnle orduryp atdy. Sen izinden maşakmı şodagyny çöpläp almaly. Men garyndaşlarym o ýerlerde ýaşaýarlar, şolar şeýdip maşak diýme, näme şoda çöpledip şu buğdaýym diýip şeýdip aýda öýe gelip gurrun berýärdiler, zeýrenýärdiler. Biz öz yerimizde de yerim bolsam için yerin däl, onu hökümetiň yeri. Öz ýeriň däl neçe ýerden bilmeli. Sen ekýän, sen gelip ýerinden alyp gidýär. Diňe paxta ekmeli, paxta planında olmasaňam sen elinden alamaly. O sen o gurasyndaky ot göweri, şonu ormana, neme malyny, haýwanyň örklep şu ýerden bakmagy da sen nämen galmýar. Otun almýar da şoň üçin hem halk gyrlyp ýetir. Paxta yerimizi elinden almak diýip paxta ekip gyrlyp ýetir. Bunun nämen aşağından gelýär bu zatlar? Näme sebäpden halky şeýdip çökerýär? Ana şu zatlary bilmegimiz gerek. Halk şunu bilmegi gerek. Biz näme üçin sen şu bir 10 hektar ýeriň bolsa, şorlap ýetir da şo ýer. Şo nähile sen şorny aýyrarsyň. Şoňa nämeler ekersiň sen? Paxta däl, başga zatlar ekersiň. Pomidor ek, näme eksen ek, ýöne gowy zatlar ekersiň peýda zat. Ýöne şu zatlara akyl ýetmesin diýip çökerdi bolýar. Mekteplerde de bilim ýokdur, şoň üçin halky çağalary ýöne bardym geldim edýändir. Bilimden hem çökerdi bolýar. Bir döwlet ýykjak bolsaň, bilimi bilimi ýok etýär. Bilimi ýok et, mollany köpet. Molla da jaňkyldap çyňsap çykýandyr. Ene hemme zata sabr edin, şükür edin. Sabr et, namaz okusaň öz-özünden boly diýendir. Namaz okuýa ejim ülençe okudy namazy. Dädemem soňra namaz okusaň bir zat gowul ýemişin diýip olam okudy namazy. Ýöne şo köňüji jaýda ýaşadylar. Şo ýyrtyk ýorgan bilen ömrüne geçip ölüp gitdiler. Namaz eline bir zat getip bermeýär, öz hakyny özüň talap edip, meniň ýerimden, ýurdumdan, ýerimden çykan zat näme üçin daşary ýurda gitmeli? Hazina gelýän pul nerede? Halk aýaklanyp ine şu zatlary soramaly. Näme üçin 4-nji ýerde diýip aýtdyň da, o baýlyklary nerede diýmen? Näme üçin biz nemede diýmelden, biz hem diýotýar şonu. Hemmemiz diýmeli. Halk eşitsin, bilsin. Bizim ine çok gelen ýagdaýymyz şu. Bilimden çökerdi, sağlıktan çökerdi. Doktorumuz doktor däl, institutlary gutoryp gelýändirler, mugallim bolýandylar. Mugallimde bilim ýok, çäre bilen gutorýar.
O doktorda bilim yok, pulu bilen oturuyorlar. Geli eline gelen doktoru nemeleri, keselleri öldürüp eline veriyorlar. Yine bunlar böyle. Bizim öz yurdumuza özümüz iyi olup Täze Türkmenistan dikeltmemiz gerek. Halk olup dikeltmeli. Sebebi döwlet diýmek näme diýmek? Halk bilendir. Bir boş meýdandan baryp özüm döwlet kurdum diýip otursaň, ondan döwlet bolarmy? Halk bilen döwlet bolarsyň. Halk bilen adam bolarsyň. Hemme zadyň şu an Türkmenistanda näme anandyrdylar? Kanun diýsen, Berdimuhamedowler. Kanun diňe şolara işliyor. Şeýle düşünýärler da, kanun işliýem diýerler. Kanun diýsen diýe gaýta türmäge basjak diýip gorkujýarlar. Ene häzir elinde bir Çile barmagyny oýnady otyr. Russiýa Gurbanulyny oýnady. Gurbanuly komitetleri, polisiýalar oýnap oturandyr. Ene şeýle halky çökerip otyr. Ýöne biz çökmeli. Biz hakkymyzy talap etmeli. Watanymyza eýe bolmaly. Toprağımıza iyi olmalı. Her kimin özünün yeri suw bolmaly. Türkmenistana wagtym mene bilmirdim şu zatları. Şeýle ýaşamaly mykady. Gel Türkiýe, ana her kimin özünün yeri var. 50 hektarlap yerleri var. İçinde at bilen gidiyorlar aňasyna. Göz yeter ýagda. Hem de zat miýweli agaç diýen isler zatlary var. İçinde göwgöri otyr. Näme bizim Türkmenistana bolup bilen akşylatlar. Näme bizim ayağıydır, hem için daşar devlete çıkıyor. Yine bir ağzım, aydı otunundur ağzını suğulaktır. Ayağıydır, daşar yurda çıkıp, eğre var ya, onların tohumunu bilen çağı doğuyor, yine bir zat deyip. Şuda nem için biz daşar yurda çıkmaya, nem için mecbur olduk. Yine bu Türkmenistan'da oğurluk olandan son bolup otuyoruz. Başımızdaki çürük, beynisiz olandan son bolup otuyoruz. Bizi kemden bu öňden 1900-nji ýyllardan bäri bar Russiýa basyp aldy, şondan bäri gelýär bu zatlar. Ýuwaş. Indi has ýeriň düýbüle gömdi. Halk diňe aňk duranmady. Ve şu derece yetirdik. Biz indi silkinmegimiz gerek. Yurdumuza, yerimize eýe bolmaly. Her kim özüniň yeri topragy bolmaly. Yeter. Buna var ha. Yeter artık deyip elini stolun üstüne urursun ha. Ene şu wagt bizim yurdumuzda eýe bolmaly. Ýok bolup gidýäs bolmaly. Ýok bolup gitmegin öň ýanynda tutýarys. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Gaty utanç verici da şu ýanky sen aýtyp berişiň ýaly. Gumdaky ýaşaýyş gaty utanç verici şuňky günde. Şuň ýaly jemgyýetiň şeýle bir hor derejede hiç bir medeniýetden uzakda ýaşamasy gaty utanç verici watandaşlar. Hayat Hanım başyna söz bereli. Şimdi insan mertebesine gelişýän ýagdaýda ýaşan wagty adam şahsiýet bolup bilýändir da. Şahsiýet bolmak üçin insanyň bir esasy zerurlyklary bar. Bularny üçin etmelidir. Ene şoluk nemeniň Maslow'un piramidasy diýip bir piramida bardyr. Şonuň iň ýokosunda meselem mertebe bardyr. İnsanyň özüne ýetip biläjek derejesi, mertebesi, onury, tam bir şahsiýet bolmasy bardyr da şonuň iň sürbetesinde ve şonuň iň aşagynda fundamentinde insanyň bazawy, esasy, fundamental zerurlyklary bardyr. Bulara näme üstünden geçýär? İnsanyň başda garnynyň doýmasy, arasda suwunyň bolmasy, elementarny gigiyenasyny bir saglap biljek derejede şertleriniň bolmasy, ondan soň bir ýaşarýan o adamyň öýüniň bolmasy, bol öýünün we saglygynyň howpsuzlygyny saglamasy. Bu zatlar bolan wagtda bir adam ösüp bilýändir, progres görkezip bilýändir, göredip bilýändir we hem özüni hem ýaşaýan ýurduny töweregini üstüp bilýändir. Ýöne
Yani bizim kardeşlerimizin aytşýany bizim owalarymyzyň ve näçe bir hepden bäri şunuň gurulmak kelýär. Bizim owalaryň gaty gözeýin ýagdaýy hiç bir şekilde hiç bir şertlerin ýoklugyny görýär we Türkmenistan bir agrar döwletdir we 2000'e ýakyn owa bardyr Türkmenistanda. Ve bu ovalarda hiçbir şekilde şertler dörebilen däldir. Ne su vardır, ne kanalizasiya vardır, ne sağlık ocakları vardır, ne mektepler, beýleki biblioteka, medeniyet öýleri o aralarda aýdymam oturjakken. En bazı ve zerurlukları bile yok da, bu da en hasken bizim zenallarımıza zenallarımızın üstünden urulýar da gaty agrym zenallarymyza düşýär. Sebäbi bir zenan Türkmeniň bir zenany hojalygyň %80-90 götürüm işini zenanyň gerdeninde bolansak, bu gaty erweden zenanyň gerdellerine düşýär. Meselem zenan bir zenany bir gigiýenasy en azından gigiýenasyny goramak üçin bir su gerekdir, ýuwunmasy gerekdir. Bu göwreli bolup bilýändir, reproduktiv bir görewi bardyr bir zenanyň çağa dogmalydyr. Çağa dogandan soň bu özüne garamasy, çağasyna garamasy, demek owalarda kanalizasiýaň ýoklugy, tualetleriň başarda bolmasy, hasta kışda bizim zenallarymyzyň köpüsiniň ginekologik keselleriň çoğalmasyna ýol açýandyr. Arasy suwuň ýoklugy, içme suwuň ýoklugy, böwreklere zelal berjek derejede bir kesellere öňüni açýandyr. Bir neme var da, insanyň mertebesi sosial psihologiýada şöyle bir kavram var da, adam özünü bir ýuwunup, özüni arastalap bilmese, bir bul neme bilen bagly. İnsan özüni bir ahlak mertebe bilen gönülden bagly diýär-de. İnsan özüni bir hili kirli we ikinji sort adam hata edip başlaýar. Ve bu günlük git kuyudan su getirip taşı, ondan soň çağan oluyor, onun eşikleri, arlıkları, onu elde yuwmaly. Kanalizasiya olman soň kir maşynam ýok elbetde. Onu elde yuwmaly, ol daşarda ocakda nahar bişirmek, içme suwuň ýoklugy, bu gaty adamyň edrek derejede surnukdurýar adamy. Bunu diýen adam diňe şol bazı bir şol nemelerini yerine yetirjek bolup surnukya ve bu dowamly gelişen wagtda adam en erwet ýere gelýär da, adamyny kabullanýar da, bu normallaşdyrýarmyny eýýän we neme diýär, kabul etýär, çaresizlik bir sindromu gelişýär adamda, bolmasy üçin ýanapdyr diýär. Şöyledir diýär, beýan bir normal bir rutina girýär we adamlar şeýtdirip ýaşamada dowam edýär we bu nesilden nesile geçýär. Nesilden nesile çağalary, bu garyplygy, bu çaresizligi, bu nemeligi, ol özüni bir pes ikinji sort adam hasap etme nemeleri, duygulary nesilden nesile geçip durýar da, ony soň bärde ösüş mümkin däl da. Mümkin däl sebäbi bärde dogrudan dogry mertebesi yer astyna alınýar. Bir şu bazawy insanyň bir zerurluklarynyň üstünden adamy döwýärler da, döwülýär adam. Olar bolmasa. Ve şöyle bir zat, owa diýär, owa näçin önemli? Owa hani hasap eden oklarda ay bir owadyr diýär. Özüm gaty şäher bilen owaň arasynda gaty neme bardyr? Kontrast bardyr. Şäherdäki adamlar owadaky adamlar kem hasap etýän däldir. Neme bardyr? Kirli, gapysa, horsy, kolhoz,
deyip atlandırıyandırlar nemedeki ovalarda yaşayan adamları. Neme geliyor da aklıma Kerim Orhan Nefes'in bir koşkusu vardır. Yazması ağır düşen neme koşkuyunda bir koşkusu var. Şöyle bir iki setirini okatım geliyor da. Enekata paytakta gezmeye gelen vakti gelini deydi. Yok etsene bu porsoy Karabak'tı. Oğlu deydi. Yakımsız iyisin varla canece. Bu eyyamda arasında olmalı mihmanece diye. Şol vaktin eyyam gorka diyeler da ovanın şertlerinin yokluğunu, ova adamın bul yönekece var bazı zerurlukları bolmandan son şeyle şekerin adamlarından şeyle var muamele görenden son ödünü madama bir utançlı ikinci sort adam özgüveni giden her ovalarımız has son 34 yılın içinde has yervet rozayın yağdaya düştü ve ovadaki adamlar katı özgüveni giden medeniyetten yoksun, dünyadan havarsız, yöne bir sürü olyara, hani katı olmasın yöne hakikattır. Yöne bir sürü yanak yaşattırın bir adamlarımız var da, katı var, inandırıcı sebebi. O dikkeşmenden ovanın katı ulu önemi vardır. O bir yurdun fundamentıdır ova. Mesela bir jay talanmaktan o jayın fundamenti berk koyulmadık bolsa o jayın berk bolýan däldir. Ve eger bir yurdun ekonomik taýdan ýa-da progress içinde mi nähili ýaşaýan ne derecede ösýär bir döwletin görmek üçin owasyna sena taýmaly da owasy ne derecede bolsa şo döwletin şo derecede de sebebi owa bir döwletin fundamentidir, aýnasydyr. Hem insanların medeni derecesi, hem ekonomik taýdan, hem siyasi taýdan bir aýnadyr owalar. Bir döwletin fundamentidir. Bir owa birinji bilen iými topsuzlygydyr. Sen owaň neme sagdyn bolanda, berk bolanda bir ösüp barýan owa hemme zady saglanyp ösüp barýan bir owa bolsa sen iýmitiň insanyň iýmiti şäherdäki bütün döwletin iýmiti üçine dersin. Hopsuz iýmit bilen üçü dersin. Daşara bagly bolmarsyň. Daşardan kim sana näme berse seni katly ol bütün öz yurdunda öndürtülecek zatlardan gidip daşara pul berip almarsyň. Sen eýam krizis ýagdaýlarynda onda da sen eýam özüň üçine bilýän da iýmit bilen. O da yani iň ulu zatdır. Bir üçün etmek, garını doyurmak. O garın doyurmasa döwlet ayağının üstünde durup bilýänlerdir. Onu tam owalar iň esasy owalar insan kapitalın çeşmesidir. Saparan diýär owalardan çykandyr doktorlar, alymlar. Elbette owadan güýçli, zähmetçi, disiplinli adamlar çykýandyr. Näme üçin diýip soralýar da, näme üçin çykýar owalardan? Sebebi owa neme bilen, tabiat bilen iç-içe ýaşaýandyr. Meselem, indi menen bir tane sığır saklap gördüm. Bilýän da owaň ýagdaýyny. Sen sığırın olsa ýerlendirmeli bolarsyň. Otuny bermeli, sagmaly o sığıry. Onsoň öýlen suwa suwarmaly, iýmini bermeli. Bu senin eýam ol işler senin disiplinany güýçli bir şekilde sende adamda bir disiplina oturtýandyr. Ondan soň ine şäherdäki çağalar var. Magazyndan barip süýt alýandyrlar. Aňyrsy näde geldi, o süýt kän bir düşünjesi ýokdur. Emma owadaky çağalar bu süýdüň bütün baştan aýak bu prosesi görýändirler. Näde o malyň doğanly, ulalany, süýt berenli, senin demäňe, sofraňa, senin saçaňa, ötüýdüň nähili gelýänini olar baştan aýak o prosesi izlep gelýändir owaň çağalary. Ve netijede bularda sebep, netije nemesi oturýandyr. Adamda ol fundament oturýandyr, sebebi netijesi.
netice sebebi var ve neticesi gelişýär. Bu kavram o çağda gaty oturýandyr we bular bilim almak üçin gaty fundament oluşturýandyr. Bular zähmet çekýändirler. Bulardan şonuň üçin owalardan alymlar, doktorlar, professorlar, bilimi has öňe ekdiýen näme adamlar güýçli bilimli adamlar owadan çykýandyrlar. Ondan soň mesela çağa köplenç owada dogýandyr. Şäherleşdikçe adamlaryň çağa dogmasy o demografiýasy azalýandyr. Şonuň üçin owalar hem reproduktif bir nämänem saglaýandyr döwletiň. Ol insan kapitalynyň çeşmesini hem professional taýdan hem bir insan hukumynda hem kapital hukumynda owalarmyň saglaýandyr. Ondan soň biziň ine bir türkmeniň nemesi bardyr. Şäkerler tis ütleýändir we şäkerler daha nähil diýilýär ona kosmopolitan neme bir meňzeş bolýandyr şäkerler hem tis ütleýändir. Ýöne owa biziň türkmeniň bir milli häsiýeti bardyr. Milli tradisiýalary, däri, desury, folklory, el işleri bardyr. Owada bu zatlar demeýändir saklanyp galýandyr. Owa bu tarihi biziň hem tarihimiziň, medeniýetimiziň, kulturamyzyň, biziň o milli häsiýetimiziň yeridir. Muny saklap galýandyr. Biz nämçin ünäke owa çekýär? Men meselem owany gatly görýän, owa baranmakdan bir hili özüniň nämäniň içinde bir ruhun sakinleşen ýaly bolýar adamyň sebebi senin o häsiýetiň içine, senin gylygyň, häsiýetiň, daş döwreň, senin ganyň däki, senin ol süýüňe, ganyňa singen häsiýetiň söýerde da söýerde görýänsen. El işlerimiz keçeler, halylar, hälädon çağalar, gözmonjuklar, dakmalar, sallançak, hüdüler, keşdeler, yumditneler, bular hemmesi biziň bir häsiýetimizi, gylygymyzy oluşturýandyr we owalar munyň saklaýjysydyr. Bu tradisiýalar tutýan nemedir? Ondan soň nemeler şu ekologiýany goramada da owalar gaty ullakan neme rolu bardyr. Mesela bilimli bir owalar doğrudan yatırım yapılıp bir nemeden bilimleşen bir owalarda onlar bilinçli ekologiýany gowy şekilde saklaýandyrlar. Senin o suwuňy, ekologiýany, senin landşaftyny goraýjy bir neme rolu oýnaýandyrlar. Mesela mine Skandinavda, Norwegiýada köylülere neme töleýändirler. Buna bir önümler için pul tölenmeýär, landşafty gorany üçin pul töleýändir olara. Sebebi olar bütün şu landşafty, bütün o neme tebiği infrastrukturany goraýandyrlar we munyň bilen ekologiýanyň sağlıklı bir şekilde tutmasına yardım etýändirler. Şimdi neme vardır? Güçlü devletleriň diýe kategoriýas ekonomikasyny ne derecede ýokary bolsa, owasyny seretýänsiň welin owasy şolaryň nemedir? Owasy ösendir. Mesela şöyle bir zatlaryna Vietnam var. Vietnam'dan 10 näşil öňün garyplyk bilen, garyplyk içinde nemetýän garyplyk bilen boğuşup duran bir ýurtda da häzir şo ýurtlara nemesine, owasyna investisiýa, ýatyrym ýatyrylandan soň häzir dünýäniň bürünç we kofe eksportörü boldy. Vietnam mesela. Ine Italiýa bardyr. Italiýa ine özüniň Italiýa degişli bir milli kulturasyny bozmadan özüniň zatlaryna ne derecede eksportirip etýändir. Hani Italiýanyň nemeleri, çakırları vardır, vinolary, Italiýanyň peynirleri vardır, Italiýanyň zeytin ýağlary vardır. Bulary bir ailelere degişli fermer nemeleri vardır, fermalary vardır. Bular şo ýerden öz tradisiýon özüniň milletine has bolan bir ürünleri çykarýandyr. Neme vardır? Ine Atatürk'ün
bir sözü vardır. Neme diýe adam? Köylü diye milletin bir efendisi diye. Haçanda köylü senin ovalyň bir milletin efendisi bolan wagty senin ýurdun gülleýändir. Ve diyecek bolýandadım, biz bu ovalary kaldırmadan, biz bu ovamyzyň içindäki adamlary bul kaýdeden, ýok eden özgüwenlerini neme giderip bu adamlaryň bir owalara investisiýa ýapylyp, bu adamlaryň bir bilimini östürüp, özüne anamyny döredip, bulary bir önüm öndürür ýagdaýa getirmeli-de. Bular bir önüm öndüren bir organy, bir döwletiň bir önüm öndüren bir owa önüm öndürýändir. O gaty önemli zatdyr we bu adamlaryň özgüwenini, bu professionalizmini gaýtaryp izine bermeli ki bu gaýtaltandan o önümini öndürmeli diretmek üçin. Haçanda owaň senin direlip başlandy, haçanda senin owaň güllap başlandy, seni ondan soň ýurdun senin güllap başlaýandyr. Sag olun. Sağ ol Hayat Hanım, gaty dogry bellep geçdin. Şu ýerde ýene bir kardeşimiz el galdyrdy. Melike Moğolymyň kaya Ayşul Hanymyň, Bahar Hanım size görünýärmi? Görünýärmi? Abdurrahmana görünýärmi? Ýani el galdyrypdy da. Kirlerini aýtmak üçin. Yok, melikim kolim yok gelmedi. Bir barda ýöne ady görünen akşam. Demedir o işte olansan zamanı yok. Bolýa watandaşlar şu ýerde Hayat Hanım gaty dogry zat bellep geçdi da şu ýanky owalar bir ýurdun düýbi diýip gaty dogry bellep geçdi. Şu owa bolmasa şu ýurtda ýam şu ýok diýmekde ähli zat owadan alyp gaýdy. Bir ýurdun göz başyny şol owadan özüni alyp gaýdy da. Şu owalar ösmedik bolsa, ondan şu ýurdun ösmedi diýip aýtyp boljak da. Şol mundan näçe ýyl Gurbanuly Berdimuhammedow diýip adyny tutasym gelen aktaş bir kanun ýurdun başyny eýläp oturan şol topar bir Türkmenistana bir jurnalist mi televizyonçy mi bir gelende şol Aşgabatdan duşoga jenlim türkmen galany türkmen däl diýen ýaly bir neme beripdir da. Bir söz aýtypdyr. Şon ýaly şol ondan başga ýeri hiç ýeli gymmaty ýok diýlen ýaly bir pikir beripdir da. Şo dogrudanam ýanky Baleşem owasyndaky ýaşaýyşy görende edildi şol jenayetkar toporun hiç açanam şol owalara seretmeýändiginiň aýdym suwutnamasy görünüpdir da. Mesela görünüpdir. Bulam näme diýmek? Bul şol öz halkyna bolan bütün bir jemgyýetine bolan milletine bolan genosit bir düşünjeni ortaga getiripdir da. Bulam gaty jinayet watandaşlar. Şu ýerde şol owalara hiç açanam seredilmeýändiginiň, owalara ýatyrylmaýandygynyň aýdym suwutnamasy da. Bu zatlar ýani Bahar Hanymyň bellep geçdi. Şol gün şol Türkmenistanyň bir günjegi Demirgaz günjegi diýsek, şol Könürgenji aýtyp berdi. Könürgenjde de şuň ýaly ýaşaýyş bar diýip. Şuň ýaly kırmaşyn zat ulanyp bilmeýän ýa-da başdan Bahar Hanım özüňiz diliniz bilen aýtyp berseňiz has gowy başdyna. Ben Owada yaşadım da gelin bolup gelip gidende Owada ekinçilik öňküleri ýaly däl. Ýuwaş çöker otyr da
Şonda yani kırmaşyn yok diýen nemetek ulu gazany nemet edýediler diýip Leyla hanım gaty dogry bellek geçdi. Men özümem şeýledim. Gektara gidýän oto wagtym, parta wagtym, çykanka bolsun, çaňalyk çöplemeli bolsun, hemmesinde de daşarda çaňalyk ekledim. Nemesine ullahan gazanda suw gaýnadyp, şoň ýanyna oturup elde ýurdum. Men hiç bir zaman Türkmenistanda baktım. Kırmaşyn ullar göremek. Kırmaşyny şöyle bir gördüm ben. Böyle bağmışsın, şeyle bir kırmaşyn çıkanmışsın deyip plankes alanmışsın deyip bayların adını tutuyordular da. Öyle ne heli men hiç gelen vaktim bilmiyordum şu rahatları. Şonu yani ösen devlet neme diye de biz bay devlet diye de bay devlette ben şeyle yaşadım çaňalak yakıp ullakan gazanın içinde. Häzir kömürgünçde de şeyle menin üýümde basma krant bilen o suwam osuwda ağacım kakýa ýöne öňjeden şo ýerde guýy bardy ağaç suwy. Häzirem şoň üçinden basma kran etdiler. Şu şeydi içip oturýarlar. O obadan başladı. Obany öňje çökerdi. Soň raýonlara geçdi. Soň vilayetlere geçdi. Diňe Aşgabat därdi. Aşgabatda bardyr ay 2 tualetli, 2 banyaly neme jaý salynmaşyn o beýik gökdelenler bar-a. Şolar salynmaşyn, buda oturup kömürgünçde oturup Aşgabatdaky jaýyň gurruna edýärler-de. Halky internet ýatyk. İnternet ýok. VPN diýene men ýene bir gece gaýtyp geçeýin-de şulady. VPN ýüklemeli. Öýümizde internet çekdirdik. YouTube işlemedi imo bolany. Imo işleýär. Onam VPN yükletmeli. VPN'den soňra kod almaly. Näçin her hepde biz kod almaly? Näçin biz açyk işletip bilemdi? Bu ýurdu çöker oturan şeýäri. Interneti işlesen gorkunçly bolýar olar üçin. Biz hemme zat öwrenmeli, hemme zat bilmeli. Mesela üçin daşary ýurtlar görmeli o ýerde. Şweçýada nähili, Finlandiýada nähili, okullar nähili. O zatlary görjek, halkyň gözi açyljak. Ondan soň 4-nji ýerde duran baýlykda biz diýip şeýdi paňlap gekleriniň sebäplerini bilmeli. Näçin o baýlyklaryny ýeregi diýip hazinany öwrener halk. İş yer näçin ýok? O Türkiýany görer, ýene bir ýeri görer. Her ýurdu görerler. Ondan soň aýtar o bir ýerde beýle bizde näçin ýok diýer. Göz açylar. Şoň üçin korkunçyny interneti ýapýandyrlar. Aýşegül hanyma dereg söz ber. Sağ ol Bahar hanım. Ayşegül hanım baş üstüne hoş geldiniz. Ýa-da ýyldaşlar owalar barada pikirim aýtsam bir ýurdu owasy göz öňüne getirmek mümkin däl-de. O ýurdy aýakda tutýan owalar makadyýan. Sebäbi owalarda öňär gögönümler, buğday ýetişdirmeli, paxta ýetişdirmeli, hemme işaňlar zähmetkeş halk owada ýaşaýar. Ýöne näçindir owalara hiç ýylyn veren oklar, okum owalara hiç emin görmezden gelýärler. Ne tok bardyr, ne gaz bardyr, internetiňe gurrunam ýok. Ondan zähmetkeş daýhan paxtany ýetişdirende dem aprelden başlap dekabra çelli meýdanda emetekläp onuň otagy ýekelläbi, ýagmasy durşuna guzap öýde arkaýyn oturmak, dynç almak ýok, çagalara seredip bilen ok, işiňe ýetişen ok. Şoň agyr günleri geçirip ýetişdiren paxtaňam näçindir kilesi 1 manatdan. O kilesi dollara durýan paxtany 1 manatdan alýarlar. Şeýdip Türkmenistan ýurdumyzda daýhana zähmetine hiç ýolun bermeýärler. Adabyna teretilmeýär. Ýa-da owalara täze awtobuslar sagat ýöreden oklara awtobus gelse dem paýtagtdan gelen, vilayetden gelen ulan köne düşen, bozulan awtobuslary ýiberýärler. Ondan soň gelip owada olaram işlemeýär. Şoň ýaly
şoňa seyredilmeýär halkyň ýagdaýyna. Bu zatlary görmeden gelmeli, halkymyza hakyny talap etmäni öwrenmeli. Yani täze Türkmenistany gurmaly halkymyz bolup. Bu ýagdaýymyz nirä boljak. Indi halkyň etinden geçip soňkuny etdi. Näme diýsem aýdar azatken ýöne. Demeden aýdyp bolany. Bolýa taýdym. Sağ ol Ayşül hanım. Bahar hanım başladı. Dolanma düşünýär de işte bolsaň adam aljyrap aýçykladyňy miýatdan çykarýar. Men özüm şeýle işte bir gözüm gapydy. Ele şeýdi ben mara täze Türkmenistan urjak diýip otursa gepleşik edýär. Halkym şu zatlary bilmesi lazım. Bilmesi gerek. Biraz öňe hereket etmeli. Bir gözüme gepleşik edip bir gözüme gapydy. Bir bahana tapmasyn diýip Aýşegül hanymyz o ýagdaýyna gowy düşünýärmi? Men ejem dädem dagam çopammy. Orjanki oturduk diýdi da orjanki niresi bilmeýär onu men 4 ýaşymda dağı bardym. Şu näme Könürgenje göçüp gelende. Şo wagtynda çopon bolup işden wagtynda da gelip sen men ýok, sen çoponsyň, o goýun näme? Şo ýerde goýunyň kellesini kesip näme diýip göwresiniň etini alyp gidýän ekenler-de. Şo wagtlardan başlap soýulyp ýör. Näme? Şo wagtlardan bäri näme diýip adalatsyzlyk. Biriniň goýunyny sen alyp gidip näme bilmersiň, sen başlyksyň, ýene bir zatsyň, kim bolanda näme? Şo wagtlardan bar halky taýlamak. Biz şu nähilem bolmasyn bu ýurdumyzy gazanmaly, bu gidiş-gidişden soňumuz ýok biziň beýle boljak bolsa, ýok bolup gideriz. Şoň üçin hem ýurdumyzy gazanmaly, watandaşlarymyz bu zatlary düşünmeli. Häzir mesela Türkmenistanda garyp halk dinläp bilmez bu zatlary. Ýöne sygyrlar bar, komitet diýerler-de meheme, polis, şularyň soňy ýok. Sen häzir işläp ýörsiň, bak gazananja puluny häzirden jahil şolar. Halky taýlap şuňky ýejek pulny gazanýarlar-da. Ýöne çağalarynyň soňuny oýlanaklar. Sen çağalaryň soňu näme boljak? Mallaşyp barýar. Könürgenjiň ýollaryny dagy bir göze raýon diýersiň şonu. Daha şu uzam ondan gowy däl ýöne Könürgen çağda asfalt ýok. Bir asfalt çekýärler, bir köçe şoňa bütün begeni oturýarlar. Şonu ýa jahillaşdyryldy. Şu komitetlerim çağalarynyň soňuny oýlajak bolsa, täze Türkmenistan üçin elini daşyň aşagyna goýmaly. Halk talap etmeli hakyny. Öňünçe komitetlerden başlamaly. Elini daşyň aşagyna goýmaly. Ýoksa biziň soňumuz ýok. Talana geldik ýa. Biz talana. Russiýa Türkmenistan alanynyň mer talap otyr bizi. Soýuz döwründe de talanyp geldik. 91-nji ýylda da ine garaşsyzlyk diýdi, ýalandan halkyň gözüne çöp atdy, göz boýadylar. Ondan soň biz değişe zat görümde, onkudan beter bolduk gaýta. Yitip barýar. Türkmen diýen zat hiç galjak däldi soň. Watanymyz boljak däl, bizim kartadan silinjak. Şoň üçin hökmen täze Türkmenistany dikeltmeli. Halkymyz hem gözüni açdy, ene dinleýänler, sygyrlar dinleýär. Bugün tapaýyn, bugün iýen, bokum ýaglaýyn diýip ýörerler bardyr. Ana şolar düşünmedi. Çağalarynyň soňuny oýlasalar. Sağ olun. Sağ olun Bahar hanım. Gaty dogry kardeşler belläp geçdiňizine. Şu owalary östürmelde ilk bilen bir ýurdu östürjek bolsam ilk bilen owalardan başlamaly. Sebäbi owalar şol ýurdun aýnasy bolup hyzmat edýär. Ýani enek Hayat hanymyň, Aýşegül hanymyň beýle kardeşlerim belläp geçýärli. Şo ýurdun bir aýnasy hökmünde owalar. Emma şunkugün şu baleşim owasynyň gözgüýüni ýagdaýyny medeniýetden has bir uzakda bir geçen asyrdaky ýaşaýyşdan has beter ýaşaýyşda. Sebäbi şu ýurtda, şu ýerde
Şu gumawasynda hiç ýyly bilimin ýoklugy, saglygyň ýoklugyny geçen gepleşiklerde de bellep geçdi kardeşler. Şoň üçin biz bu jenayetkär rejimden hasap sormaly güni gelip ýetdi watandaşlar. Sebäbi arkada şeherdeydi, Balkan vilayatynyň Agazada da bir topar binalary gurup şol eden ogurlyklaryny nemetmek üçin, aklamak üçin eden oýunlar da bular. Bir toparana olimpiada diýdi, boş Aşgabat, Akşeher diýdi. Olardan ýanky näme peýda bar owalara, owalaryň ýaşaýyşyna. Bu eýýan yüze çıkıp başlady. Sosial mediýa çykansaň bütün dünýä görüp otyr onu watandaşlar. Şuň kuguna gepleşigimizde başga pikirlerini goşjak ýok bolsa jemläliňmi watandaşlar? Soňuna da geldik inni. Ýene de dowam eder siziň bilen bu gepleşikleri. Watandaşlar, şu gatyk ýynandyrjy ýagdaýlar, owa ýagdaýlary, göz goýny ýagdaýlarda ýöne bu jenayetkär rejim ýykylmalydyr. Bir gün hukman ýykylmaly. Bulam indi gelip ýetdi watandaşlar. Şoň üçin her bir watandaşyň öz hakyny, hukugyny bilmegi gaty zerurdur. Watandaşlar. Kardeşler, şuňky gepleşigimizde gelip beren gurrunlaryňyz üçin, öz pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Geljekki gepleşiklerimizde görüşençä siziň Sağ olun. Ayjyhan hanymyň interneti gitdi galiba. Hoş sağ olun. Indiki gepleşiklerimizde görüşençä gepleşige geleniňiz üçin hem köp sağ olun kardeşler.